Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar baqy tarapy ýurdundaky täderlikler hem habarlaryny tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Şun hormatly prezident bola Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýeşdapar bilen Liverpool aýatyna bardy. Türkmenawa şäheriniň halkary howa mendiline hormatly prezident bola meherli garşylandy. Hormatly prezident bilen Liverpool aýatyna ýeşdapar dowam edýär. Inwurtu hormatly prezidentiň Liverpool aýatynyň edermen gallaçy bagdaýhanlaryna, mehanizatorlaryna hemme ähli owa hujurlyk işgärlerine ýeberen gutlugyny tanış edýär. Hormatly hasyl ustatlary, merdana gallaçy bagdaýhanlar. Sizi berqarar döwletimiziň bagdaýarlyk döwrüniň Türkmenistan parahaçylygyny we ynanşmagyny watany ile baglandyran ýylyna sahawatly türkmen toprağyndan Gulayet boýunça goşgorsak Akbuğdaýyň 310 000 tonadan gowragany watan harmana tapşyryp, bu urda belenen şertnamalaryň boşnamagyny üstünlikli berjaý deniňiz bilen tüýsürekden otlaýan. Siziň her biriňizde berkjan saglyk maşgala we danşylygyny alyp barýan asly işleňizde mundan belägem uly üstünlikleri ardy edýän. Liverpool aýatynyň edermen gallaçy bagdaýhanlary ýurdumyzyň welaýatlarynyň arasynda ilkinji bolup şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikli berjaý etdiler. Gadanlanan bu ajaýyp üstünlik welaýatynyň kärençleriniň, hususy önüme önürjileriniň, kämil tehnikalara başarjanylyk bilen erkedýän mehanizatorlarynyň, suw hujurlyk işgärleriniň hemem gallaçylyk pudugyny ösürmek ununy uly işler alyp barýan adamlaryň, alymlaryň hemem tejribeli owa hujurlyk işgärleriniň, agdyr hemem ahlakly çeken zähmetiniň netijesi. Welaýat boýunça Akbuğdaýyň bol hasylynyň öndürilmegine, etraplaryň gallaçylyk hujurlyklarynyň, öňde barjy hasyl ustatlarynyň her biriniň munasyp goşandy bar. Gulaýatyň gallyk hasylyny öndürmekde şertnamalaryň boşnamany ilkinjilen hataryny awry bilen ýerine ýetiren köýtöndag, hujumlar, şäherjok hemem halaji taraplarynyň gallaçy bagdaýhanlarynyň çeken netijeli zähmeti aýratyn bellenmäge munasypdyr. Edermen gallaçy bagdaýhanlar bizi ýurdumyzyň owa hujur pudugyny ýokary depgenler bilen ösürmek, ýer hemem suw serişlerini netijeli peýdalanmak, owa hujurlygyny hususy önüme önürjileri geýiňden çekmek hemem önümçilik gatnaşyklaryny hasam kämilleşdirmek boýunça özgörtmeleri ýygylar geçirýär. Bu işler bilen bir hatarda owa hujurlyk pudugynyň maddi enjamlaryň bünýadyny hasam putulandyrmak, pudugy dünýäniň öňde barjy tejribelerini hemem döwrubap usullaryny geňden ornaşdyrmak uruny uly möçberde maýy goýum serişlerini gönükdirýär. Biziň owa hujurlygynaky esasy maksatymyz ýokary hirli owa hujurlyk önümleriniň öndürilişini artdyrmakdan, ýerden hemem suwdan netijeli peýdalanmakdan, alymyň soňky gadanlaryny önümçiligi geňden ornaşdyryp, ekrançylygyň medeniýetini ýokarlandyrmakdan, ýurdumyzda azyk bolşulygyny hasam putulandyrmakdan, hemem eksport mümkinçiliklerini artdyrmakdan ibaratdyr. Bu urda owa zähmetkeşleriniň şolsana gallaçy bagdaýhanlamydan ahlasy hemem öňden görüjlikli zähmet çekmekler üçin döwletimiz tarapyndan ähli zerur şertler döredilýär. Şeýle şertleň döredilmegi bagdaýhanlamydan täze zähmet üstünliklerini gadanmagy, has ýokary sepkitlere ýetmegi, ene toprakdan bol hasyl önürmegi, hemem halar zähmetiniň hödürini görüp, eşreti durmuşda ýaşamagy bolan höwesini hasam artdyrýar. Hormatly owa zähmetkeşleri, sizi berqarar döwletimiziň bagdaýarlyk döwründe türkmen topragyndan buğdaýyň paýtan hemem beýleki owa hujurlyk ekinleriniň bol hasylyny öndürmek uruny ujur gaýratyňyzy gaýgyrman zähmet çekýärsiňiz. Siziň çekýän asylly zähmetiniň netijesinde ata-babalarymyzyň bize miras goýan kämil daýhançylyk tejribesi, käderki zamanyň ekrançylyk usullary bilen utgaşdyrylyp, gallaçylyk pudugyny uly zähmet ýeňişleri gadanylýar. Ösüşlerini täze belentiklerine tarap, önamly öňe barýan edil diýarmydan owa hujurlyk pudugyny ösürmekde, ekinleň bol hasylyny ösürip ýetişdirmekde, ýetişdirilen hasyly şalt hemem ýetkisiz ýygnap almakda, kämil owa hujurlyk tehnikalarynyň ýygydarly satyn almagy, daýhanlaryň ýokary hili tohumlar hemem mineral dökünler bilen doly üpçünedilmegi, owa hujurlyk ekinlerini suwuruş suw bilen üpçünetmekde, hemem ýerleň meliorativ ýagdaýyny gowrandyrmakda, geň erimli işleň durmuşa geçirilmegi, owa hujurlyk pudugyny ýokary sepkitlere ýetmäge uly mümkinçilikler döredýär.
Yerden bol hasylanmakda ata-babalarymyzdan miras galan bay tejribenin hemem alymyň soňky gadanlarynyň önümçiligi giňden ornaşdyrylmagy netijesinde owu hoşulugyny gadanlayan ýokary netijeleri biziň hemmemizi begendirýär. Owu hoşulugyny amalaşyrlayan düýpli özgörtmeler, owu hoşuluk önümçiliginiň, şol sany gallaçylyk pudugynyň ösmegine, owu ýaratynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokalymagyna uly ýardym edýär. Gaderli hasyl satlary edermen gallaçy bagdaýhanlar. Side ýurdumyzyň mukaddes garaşylygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň bellenýän ýylynda Liwap welaýatyna ak bugdoýyň bol hasylyny öndürmekde gadanlaryny bu ajaýyp zähmet ýeňşiňiz bilen ýene de bir gedek tüýsür otaňytlaýan. Sizin kerweriňizde berkçan saglyk maşgala awadançylygyny edýidi watanymyzyň gülle ösmegi urunda alyp barýan asyrly işleňizde uly üstünlikleri ardy edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistan parahaçylygyň öňşman watan ýylyna hormat prezident bilen parasaty başlanlaryny ýurdumyzyň o wetenat pudugyna şanly üstüşler gadanlyp, edermen bagdaýhanlamyzyň ussat ýere-ýerleriniň şekeni gaýratly zähmeti, ajaýyp üstünlikleri, joşgunly sepketleri wesenýär. Bu aýdanlara ýurdumyň Liwap welaýatynyň gelip boşan hoş habarym aňrýany bilen güwäçi. Liwap welaýatynyň kärinleşleri ussat owu hoşulukçary joşgunly zähmetler bilen berqarar watanymyzy öňde barjylan hataryny döwlete bugdoý hasylyny tapşyrmakda ardyly sepkide ýetdiler. Liwap welaýatynyň ussat babadaýhanlary ýurdumyzda ilkinji bolup şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli berja edip 130.000 hektar meýdanda kemale getirilen Guşgurtok ak bugdoý hasylynyň 310.000 tonnasyny watan harmanyna tapşyrdylar. Bu şahatlykly wakanyň medeniýet we sunut işgärleriniň hemde magtymul pragynyň şöhret gününiň şanyna Liwap welaýatyny bagdalgalan medeniýet keptirligine gawat gelmegi bolsa, bayramçylyk toý şahatlygyny goşulandyryp, ýatda galyjylyk bilen tapawutlaryny Gahrman arkadamyzyň kärendesi ýere-ýerlerine berýän ýygylar golluglaryndan owu hoşulugyny düýpli ösdürmek, kämilleşdirmek boýunça ýabanlandyrylan döwlet siýasatlarynyň galkynyň gadymy Liwapyň bagtyar ýylaty, edermen babadaýhanlary, mukaddes garaşdyrylmynyň şany 30 ýyllygynyň uldan bellenilýän Türkmenistan paragatçylygyny öňşman watan ýylynda Guşgurtok ak bugdoý kemale getirmekde, ýetişdirilen bitkinlik hasyly watan harmanyna tapşyrmakda ýokary netijelere betlenip, öňde barjylan hatarynda ardyl pellihana ýetmeň hötdesinden geldiler. Bereketli bugdoý hasylyny kemale getirip, onuň her bir dänetini isripsiz öz wagtyna ýygnap watan harmanyna tapşyrmak mövsümde babadaýhanlaryň baş wezipesine urildi. Eni toprakdan bol hasyl almakda Gahrman arkadamyzyň taýsyz tagallalarynyň netijesinde ýurdumyzda getirilýän ýokary öndürjülükli oğuzluk tehnikaları babadaýhanlarymyzyň ýakyn ýardamçysy bolup durýar. Welaýatda bol hasyl urunda hormatly prezidentimizin sevdiň oğuzluklaryny alyp beren kuwatly tehnikalarynyň kömegi bilen netije işler alınıp baryldy. Bu wagtda ähli gödeginde tutulan agrotehnik şäherler öz wagtynda amala aşyrylyp, Döwrap oğuzluk tehnikalary tejribeli mekanizatörlere ynanyldy. Kämil häzirki zaman kombaynlar hasylyň salt we ýokary öndürjülükli ýygnalmagyna uly ýardam berýär. Orok mövsümde ýokary ýük götürjüligi bolan awtololaryň sürüjileriniň hem münasip hyzmaty bar. Medeniýet sunut ulgamynyň işgärleri, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, ýygydan kärendesi babadaýhanlaryň, şonuň ýaly işini ökde mekanizatörlaryň, orok mövsümine gatnaşýan awtolog sürüjileriň arasynda bolup, armasyny ýetirdiler. Sevitde döwlet harmanyna tapşyrylan bugdoý hasyly üçin kärendesi babadaýhanlar bilen hasaplaşyk işleriniň öz wagtynda bada-bat geçirilmegi zähmetöýür babadaýhanlarymyzda aýratyn ruh belentlik döredýär. Bu bolsa gallaç kärendesleriň sewdany kotlarynda bökdönşiz nagyt we nagtdar hasaplaşyk işlerini geçirmeginde giň mümkinçilikler döredýär. Welaýatda gallary geçirilen ýerlerde bugdoý samanyny keskitli ölçeglere getirilip, amatly ýagdaýda jemlenýär. Bugdoý tamanynyň arasalanan meýdanlarda bolsa, daýhanyň esasy daýanjy bolan kuwatly tehnikalaryň kömegi bilen desene sürüm işleri geçirilip, bereketli ene toprağymyz geljek hasyl üçin taýýarlanylýar. Sürüm işleri ýokary öndürjülükli kuwatly tehnikalaryň kömegi bilen geýje ündiýidiň dowamynda alınıp barylýar. Ýergelende belläp geçdik, ardyl sepkide ýetilendigine seretmeden welaýatyň gallaçylary meýdanlarda galan bugdoý hasylynyň iň soňky dänetine çelýigine döwlet harmanyna tapşyrmagy borçlanýarlar. Orok mövsümde Liwap welaýatynyň galla kabul ediş bölümlerinde we galla öndür kärhanalarynda da işler göwnüzay alınıp barylýar. Dünýä ýollarına gawat gelýän, öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrylan döwrap kärhanalarda hasyl saatlarynyň watan harmanyna tapşyran bugdoý hasylyny bökdönşiz kabul etmekde hemde gaýtadan işlemekde uly işler alınıp barylýar. Meýilnamalaryň borçnamanyň ýerine ýetirilmegi münasibetli
Türkmenabat Galle Önler Kärhanasynda geçirilen şäheri bugünkü toý dawaralarının şowkuny hasda artdyrdy. Şeýle-de Galle mewsüminde ýokary ähmet görkezjilerini gadanan gallaçy kärendeçilere, mekanizatorlary, awtolog sürüjilerine hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar gowşuruldy. Şuň Liverpool vilayatynyň merkezi Türkmenabat şäherine 2021-nji ýylyň medeniýet hepdirigiň dawarly açylyşy boldy. Bu möhüm ähmiýetli şäheri milli medeniýetiň döwletiň hem jemgyýetiň ösüşindäki orny, ýurt uly parahatçylyk dörediji kuwatyny görkezýär. Şugun ýer bilen Türkmenabat şäherindäki ruhyt köşküniň öňündäki meýdançada 2021-nji ýylyň medeniýet hepdeliginiň açylyş dawarasy boldy. Dawaranyň başynda hormatly prezidentimiziň gutlagy okulyp, ol uly ünsüge ruhfelentlik bilen diňlenildi. Mehriban arkadagymyz dörejilik gözden geçirilişine gatnaşlary tüý sürekden gutlap, Liverpool vilayatynda geçirilen beýçäräniň üýedorşy bayramçylygy öwürjekdigini, türkmen medeniýetiniň wesirňotuny hasy ösdürmäge hem de kämilleşdirmäge uly ýardym berjekdigini, edebiýatymyzy döwrewap eserler bilen baýlaşdyrjakdygyna anan bildirdi. Däp bolşýaly medeniýet hepdeligi iri diýarymyzda giňden bellilenýän medeniýet wesirňoty işgärleriniň hem de magtymly pragynyň şygyryet gününe gabatlanyp gurulýar. Munun özi nesillerin ruhu ara bağlanışının dowamatlylığını alamatlandyrýar. Soňra medeniýet hepdeliginiň açylyş dawarasy münasibetli Türkmenabat şäherindäki ruhyt köşküniň öňündäki meýdançada köpeýüşgünli sergi ýaýwanlandyryldy. Olarda türkmen paýtagtynyň hem de ýurdumyzyň ähli vilayatlarynyň wekilleri öz gymmatlyklaryny ýerleşdirdiler. Munun özi türkmenleriň mihmansyýerliginiň, taryhy kökleriň, medeni mirasyň aýygyl saklanýanlygynyň nyşany bolup durýar. Sergide paýtagtymyzyň hem de ýurdumyzyň vilayatlarynyň gadanýan üstünlikleri barada gurrun berýän gymmatlyklar görkezildi. Serginiň her bir vilayaty we Aşgabat şäherine degişli eksponatlary halkymyzyň asarlaryň jümmüşinden göz başalýan öýedbolşy diýip desurlary, baý medeni mirasy, onuň sungaty barada gurrun berýär. Bir ýerde amalgaşam sungatynyň eterleri, keramika we heýkeltaraşlyk öýenimleri, nakkaşlaryň, halyk senetçileriniň işleri, şol sanyna hallar we keçeler, milli libaslar, ogudan şaýsepler, saz gurallary, türkmenleriň däp bolan durmuş esbaplary giňden görkezildi. Şeýle hem serginiň çäklerinde çepirelli gelin gyýlaryň elişleri, dergärleriň we demir solarynyň sungaty görkezildi. Şeýlikde döwürleriň ruhy mirasyň ara baglançygy, öýedbolşy däp desurlaryň dowamatlylыgy görkezildi. Şol däp desurlar bolsa aýygyl saklanmak bilen çäklenmän, eýsem halyk ustatlary tarapyndan sazyşly ösdürilýär. Sergi köpeýüşgünligi we olarda ýerleşdirilen ýurdumyzyň dürli sevitlerinden getirilen gammatlyklaryň öýedbolşy bilen tapawutlandy. Munun özi asarlaryň hakydasyny we häzirki döwrüň okgunly ösüşini jemleýär. Liverpool vilayatyna geçirilen 2021-nji ýylyň medeniýet hepdeligi soňra ruhyt köşkünde dowam etdi. Bu ýerde Perdent çeşme bolsa gözbaşy ata-ene diratly maslahat geçirildi. Medeniýet, bilim we saglyk guraşlygymyň jemgyýetçi guramalarynyň wekillerini, meşhur sungat ustatlaryny, hormatly ýaşulary we kümüş taşly eneleri hem de ýaşlary birleşdiren şäheriniň esasy mowzugy milli ruhy ahlak däpleriniň we türkmen halkynyň maşgaly gymmatlyklarynyň dowamatlylygyndan ibaratdyr. Çykyş edenler maşgaly ojagynyň mukaddesligi, hakyky watançylar we münasip ýaşlary terbiýelemekde maşgalanyň orny barada gurrun berdiler. Şunuň bilen baglykda arkada prezidentimiziň ine taqdim mukaddesligi taqdimatly kitabynyň ähmeti bellenildi. Mehriban arkadagymyz bir ajaýyp kitabyny inäniň her bir insan üçin mukaddesligi, ata watan, maşgala ojagy, maşgala ina talaryň we çağalaryň arasyndaky gatnaşyklaryň esaslary ýaly miýlemet gymmatlyklar barada gurrun berýär. Hormatly prezidentimiz gadymy döwürlerden bäri tutuş dünýäde ine mukaddeslik hökümine tarpa goýulýanlygyny, pekim paýgata ýorulan büýdäwi münasip dowam etmelidigini belleýär. Kahraman hem mehriban arkadağımızı, hem sizi bütün Türkmen halkımızı medeniyetin tutumlu toyu bilen kavgan otlayan. Haysi bir devlet özün barıyla bilýän bolsa medeniyetini ösdürmekden başlayandır. Dünya yüzünün halklarının, yurtlarının gelsinne seyle.
Hormat prezidentimiz Kahraman arkadaşımız şol uğurdan yol alyanlığını ma'lum ediyor. Kahraman arkadaşımızın medeniyete sunugata üns vermegi bizi coşturandıran. Hormat prezidentimizin Kahraman arkadaşımızın her bir uğurdan özünün baş çıkaryanlığım şüyörde ayrıtıyınlık veriyor. Eser yazmakta, sağ dizmekte, söz yazmakta Kahraman arkadaşımı öz ustatlığını örködüyor. Kahraman arkadaşımızın şeyle görülgölü, ineden terbiyalanlığını ayrıtın bellesin veriyor. Ol dünyanın yurtlarının pehemdarlarının, danalarının, asıldadalarının ehlisen atadanam terbiyalandırları öyle ineden alan terbiyeleri başkatadır. Son için hormat prezidentimizin, Kahraman arkadaşımızın enelere koyan ünsüyü başkata. Kahraman arkadaşımız Türkmen milletinin ıkbalı olup, bağıtı olup, devlet kuşu olup goğanandır. Devletim, devranım, Kahraman arkadaşımızın kudretli kursoğundan, muhabbete yuğurlan kemalli gurbundan, pehemli paykaslı ineden atadan gaydiyan güçlüğüne doğru göz getiriyor. Yaşap gör milletin, toylarını bellep, bağıtının boyunu denglep, diyendirin, şu sözleri ediyizlep, güzel oğunu, kurban sana arkada. Medeniyetin hep belep tutulayan yeri, küll alemin hiç yerine yoktur. Son için şu bayramın altın şakalarının bağırlığına maydasın medya. Bir şakatı edebiyat, sungat, medeniyeti taripliye. Bir şakatı Maktumul Pırağın koşullarına yüzleniyor. Dağına dünyasına yüzleniyor. Kahraman arkadaşım, bilin taşın aman, yurdun avadan olsun. Ötüp gelýän nesli terbiyelemek meselelerine ayrıtyn ähmet berili. Çykyş edenler ýaşlara güldönüp, öýleriniň ata-babalaryna, olaryň wesiýet eden ruhy ahlak we maşgaly gymmatlyklaryna uly hormat sarpy goýmagy çagyrdylar. Akyldar şahyryymyzyň pederi Döwlet Mehmet Azady özüniň Waz Azat eserinde Prezidentiň ata-ene bilen gatnaşyklaryna uly orun berýär. Olaryň arasyndaky borçlary ýekan sanap geçýär. Milli ruhumyzyň içinden eriş argaç bolup geçýän bu borçlar asırlaryň dowamında paýhas gazanynda kemsiz taplanyp prezident terbiyesinde esasy ýörelgelerimizin birine öwrilipdir. Türkmen maşgalasynda prezidentleriň ata-ene, umuman kişileriň ullara goýan syla hormaty başgaça, maşgalada ullaryň öz ornuny ve borcuny bilişide başgaça. Muny tarihin dürül döwürlerinde Türkmen maşgalalarynda mehman bolan gaýry ýurtlar hem tasdiklapdyr. Şol belent hormat, berk bağ, halkymyzyň asyrlaryň jümüşinden şunu gelip yetmeginde öran uly orny eýlan bolmaly. Döwletliğiniň toýu goşa-goşadan gelýär diýişýäli welaýatimizde uly toýlara badalga berilýär. Welaýatymyzdaky medeniýet hepdeligiň şeýle çuňur mazmunly maslahat bilen başlanýandygy ahlimizde çaksız uly şatlyk döredýär. Türkmenistanda maşgaly gymmatlygy birjikde ünsden düşürilmeýär. Biz ýaşullar her bir işte görkezýän beýik göreldesi üçin arkada prezidentimize tüs ýürekden hoşallyk bildirýäris. Milli liderimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İlunyň bagtyary üçin alyp barýan işleri el mydama rowaşlyk bereslensin.
Anhaşun mehriban arkadağımız güzel levap toprağına ulu medeniyet hepdeliğini toy tutup berip otyr. Şundanam belli bolşyali edid arkadağımızın bizim medeniyetimizi, sunnatımızı, mirasımızı aydımsaz dürüdücülüğü ne hili söyüsünün mardığını şıpırtottu duymak bolya. Sebebi toyumuz bir hepdelap devam etdi. Maşgalı terbiyede gözbaşı oğlavat käbemiz melik kulatamız bolsa onu hemmemiz onun devamatının nähilligini görüp otyuruz. Daraktının nähilligini görüp otyuruz. Doğrudanım oğlavat käbemiz şol giyici nähili ışığın kaptalına keşteler çek şu çağaları iyidirip içirip melik kulatamızın yanına zahmet bilen taplanan ne biz her fırsatını duyup otyuruz. Şonun üçinem şu zahmetin anartının reknettigini ne biz arkadağımızdan görýäs. Arkadağımız dünya bir öz yurdumuzda değil, dünyanın özüne sahabatçılık bir mehr muhabbetini paylap, dünya bir öz yurdumuzun aladat değil, hemmemizden bilýäs onu. Şunun için Türkmen halkı en bagtly insanların yaşayan vatanı yurdu dip aýdasym gelýär. Sebäbi başymyzda arkadağımız var. Arkadağ diýmeklik, vatan diýmeklik, arkadağ diýmeklik, yurt diýmeklik, arkadağ diýmeklik, Türkmen diýmeklik, arkadağ diýmeklik, tuğ diýmeklik. Şunun hemmesinin başına arkadağ otyur. Arkadağımız bilen biz vatan bolup otyuruz, yurt bolup otyuruz, millet bolup otyuruz, Türkmen bolup otyuruz. Arkadağımızın ömrü uzak bolsun, canı sağ bolsun, başı dik yurdavadan asmanı asudu bolsun. Biz hemişe arkadağımız bilen. Bütün Türkmen halkı arkadağımına civitleşensin, şular ýaly döwleti, şular ýaly agzy bir yurda iýedir. Yığınanlar milletin baý mirasyny, jokraty ata-babalarymyzyň wesiýet eden asylly ýörelgilerini geňden wagt etmegin, hemde geljekki nesillere getirmegin, halkymyzyň medeniýetiniň wekilleriniň esasy wezipeleriniň biri bolup durýanyny bir agzdan bellediler. Maslahatyň ahyryna oňa gatnaşanlar mehriban arkadağymyzyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Medeniýet we sungat saatlarymyzyň ýerine getiren joşgunly çykyşlary dawara üýez bolşly gözellik çaýdy. Günün ikinji ýarymyna Lewap vilayetiniň taryhy ülkäne öwrenş muzeýine mirasymyz buýsanjymyz adly dörejilik duşugy hemde ýurdumyzyň muzeýleriniň hünärmenlerini birleşdiren maslahat geçirildi. Şäheriniň başynda innowasiýon sany tehnologiýalary ornaşdyrmagy nazara almak bilen ýurdumyzyň muzeý işini ösdürmek meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Soňky ýyllaryň dowamyna muzeý gaznasynyň üstü köp sanly etnografik gymmatlyklar, şeýlekem gadymy Amul şäherine geçirilen mögüsümliğin gazy wagtarşy işleriniň başynda ýüze çykarylan arheolog tapynlaryň ençe meselelerin ýetirildi. Häzirki wagtda muzeý şäheriň iri ülkäri öwrenş merkezine urildi. Şol ýerde milli bayramçylyklar, duşuklar, häzirki zaman sungatynyň sergileri, okuw we ilmi maslahatlar geçirilýär. Onuň işgärleri uly barlyk we usulet işlerini alyp barýarlar. Muzeý medeni tepdeligine gabatlanyp, Tewtiň suratkeşleriniň sungatyna başlanýan işlerini taýýarlady. Bu ýere gelenlere paýtagtymyzyň hemde ýurdumyzyň vilayetleriniň muzeýleri tarapyndan bilelikde guralan sergi bilen tanışdylar. Eň iri muzeý dağlarynyň biriniň meýdançasynda guralan sergide ýurdumyzyň şekilleniş we amalgaçam sungatynyň ösüşi, köptürligi we ugurlary aýdynlyk bilen görkezildi. Akşamara şäheriň bitaraplyk seýilýärinde guralan Türkmeniň toý derwede saatly bayramçylyk dawraty Aşgabatyň we Akyl vilayetiniň sungat saatlarynyň çykyşlaryna ulaşdy. Hormatly prezident, 21-nji iýunda sanly ulama arkaly Mary welaýatynyň häkiminiň hememe welaýatyň etraplarynyň häkimleri bilen geçiren iş maksadyny welaýatyň ekrançlaryna mundan belägem buğday rowunyň ýokary depkini üpçünedip, meýdanlardaky guşgursuk ak buğday hasylynyň iň soňky dänetine çenli ýanap, watan harmanyna taşyrmak galaşlary bilen döwlete taşyrylan önüm üçin hasaplaşy işlerini günüberin geçirmek barada anyk görkezme berdi. Şu münasibetde Mary welaýat häkimligine maslahat geçirildi. Oňa welaýatyň etraplarynyň şäherleriniň häkimleri, häkimliň ornatyrlary, welaýatyň idara kärhanalarynyň jemgyýetçilik gurumlarynyň ýol başlary gatnaşdylar.
Matlagda gatnaşan jogapkar yollaşçylary hormatly prezidentimiň vilayatyň ekrançylyk meýdanlaryna ýetişdirilen bol we bitkinli buğday hatyryny zaýatsy ýygnap, döwlet armanyna tapşyrmak barada beren tapşyryklaryny dol iş ýüzüne geçirmek boýunça öňde duran wezipeleri birin aralyp maslahatlaşdylar. Gahrman arkadağımızın yetiştirilen buğday hasylyny gysga möhletde zaýatsy ýygnamak, hasyly ýokary tehnologiýaly elevatorlarda oňat ýyly saklamak barada beren tapşyryklaryny badawat durmuşa geçirip, hemde döwlet öňündäki şertnamalaryň tapşyrygmady üstünlükli berza edip, watanymyzyň garaşlygynyň 30 ýyllyk şany toýuny sowatly garşylamak, welaýatyň gallasy daýhanlar üçin belent borçdur, hemem işde baş ýörülgedir diýip maslahatda çykyş edenler bellediler. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiň dünýäniň öten döwletleriniň önüm öňürjülerinden satyn alyp beren ýokary öňürjülükli däne orjy kombaýnlaryny orakda giýje günni bökdönçde işledip, gahrman arkadağımyzyň beren gaýry goýulmasy tapşyryklaryny dol iş ýüzüne geçirmek boýunça welaýatda ähli derur şäherliň görüljekdigine inanyrdylar. Olar welaýatyň ekransy daýhanlaryna toprakdan bol hasyl almak üçin ähli mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadağymyza alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Yurdumyzyň Balkan hememe Daşoğlu vilayatynyň gallaşlaramy jogapkärlik hökümi üstünlikli dowam edýärler. Gadanlayan ýokary netijelere beýik vilayatlarda şertnamalaryň borçnamalaryň ýerine ýetirilejekdigine güwa geçýär. Hormatly prezident bu yurdumyzyň owa hoşalyk işgärleriniň öňüne goýan anak wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirmegi maksat edilip ekim duruşuna girdilen mes toprakly ýerlerden bereketli hasyl önürme uruna gaýraty dähmet çeken Balkan vilayatynyň Matumly trabynyň kärinçleri ajaýyp dähmet üstünliklerine eýe boldylar. Bu urfa asly dähmet bilen bolçulugyň bereket akabatynyň sakatyna durýan hasyl saatlarynyň tutan ýerli dähmetiniň datly meýgösür. Häzirki zaman dünýäsiniň iň bir kuwatly çenikalaryna kememe ýeri işläp bejerýän kemeli gurallaryň şeride ýokary hasyl önürmekde alymyň soňky gadanlarynyň pudugy işiň urnaşylmagy bugün özüniň oňy netijesini bolluk bilen açylýar. Ýere ýerleriniň ýokary hasyl ýygnamaky üçin merdana daýhanlaryň zerur bolan kemel çenikalary, ýokary hili mineral dökünler, bol suw bilen döwletimiz tarapyndan ýeterlik möçürde üpçünedilmegi welaýatyň Matumly trabyna önürleýän buğdaýyň hasylyny ýyl saýyn artyrmaga mümkinçilik berdi. Oňa Türkmenistan parahatçylygyň horanşmaň watany ýylyň şu owa hojalyk möhüminde etrabyň ustad gallaşlarynyň ahlasy zähmetleriniň netijesinde welaýatda ilkinji bolup öňde goýulan meýilnamalaryny awra bilen ýerine ýetirmekler bolsa, bütün aýdynlygy bilen güwa geçýär. Matumly trabyna galla hasylyny ýygnamakda gahrman arkadamydan taýfyl taýlat netijesinde satyn alynan ýokary iş önürjülükli, kuwatly kombaýnlaryň ýygnalan gallany kabul etişini hotlaryny bökdönçildaşmakda ýük awtologlarynyň ählisi netijeli işedildi. İşleň sadaşly ýoly bolup senikadan bökdönçde işedilmeginiň gadanylmagy bolsa Matumly trabynyň gallaşlaryny ardyly tepkide ýetirdi. Döwletimize tapşyrany buğday hasyly üçin kärinçler bilen gysga möhletde hataplaşyk işleriniň geçirilmegi gallaşlaryň çeken zähmetiniň ýerine düşünýäni äşkär edip, gallaşlaryň bu ýytynçly günlerini hasam galkynyrdy. Ustad gallaşlary gahrman arkadamyda alkyşlaryny kememe hoşallyklaryny aýdýarlar. Bu asly işleri Matumly trabynyň gallaşy bagdaýhanlarynyň geljek ýyllerde täze üstünlikleri eýe boljakdyklaryny dogry güwa geçýär. Daşoğlu vilayatynyň Niýat Badyna trabynyň daýhan birleşikleri şu ýyly buğday uraw möhüminiň öň hataryna bolmak başardylar. Şu ýyly trabyň zähmet söýür gallaşlary iki geçirilen ýerlerde buğdaýyň bol hasylyny kemal getirdiler. Ýylyň dowamyna çekilen agdybelikle zähmet özi munasip meýwesini berdi. Munyň özi trabyň ýere-ýerleriniň birleşen taýlatynyň netijesi. Gadanlanan zähmet ýeňişine etrabyň öňde barjy hojalyklarynyň daýhan birleşikleriniň hasyl saatlarynyň goşan-goşantlary diýseň salamlydyr. Hormatly prezident bilen ýurt bähidine gönükdirlen uly taýlalary şeýle üstünlikleri gadanmagyny göz başyna durýar. Şu günleri gallaşy ýere-ýerleri köp zähmet siňdirilip kemal etirilen hasyly ýetkisiz ýygnap almagy, hemem ýyly has ýokary netijeler bermegi öz öňlerini baş maksat edip goýdular. Gallaşlar üçin döredilýän şertler hem ýürütip belinmäge geçdiler. Ýere-ýerler bilen hasaplaşyk işleriniň öz wagtyna geçirilmegi möhümiň hormatly prezident bilen tapşyryklaryna laýyk derejede geçirilýänine şaýatlyk edýär. Halal girdijerini ýüzüne silýän hasyl ufatlary mehriban arkadamyda alkyş hememe hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Galyr urun barha güýçli depkinlere eýe bolýan häzir günlerini urak geçirilen ýerlerde samany ýygnamak, sürmi işlerini geçirmek işleriniň hem utgoşukly dowam etdirilýänini bellemek möhümdir. Geje umydyň dowamyna durmuşa geçirilýän utgoşukly işleri geljek ýylyň bol hasylynyň kepýerleri. Şoň üçin hem bu işleri aýratyn güzüşlükde saklanýar. Hemem ýokary hil derejesine ýerine ýetirilýär. Dawraly pursatlara gatnaşyjylara bagtyrlyk döwrüne hemişelik peşkeş beren hormatly prezident bu da tüý sürekden alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar.
Garaşsyzy hemişelik bir tarap ýarmadan çar günjügüne geçirilýän çäreleri çuňur many mazmuny aýratyn joşuny hem ýokary ruhunatly wesenýär. Munyň şeýledigine durly mazmunlaky maslahatlar bütün aýdyňlygy bilen suwdy diýär. Matumlu adnaqı Türkmen Döwlet Uniwersitetine 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygy we anaşman watyny ýyly diýilip yglan edilmegi, muqaddes garaşdyrlygymyň şandy 30 ýyllygy medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat günü münasibetli milli medeniýet we Matumlynyň edebi mirasy halkymyzyň ruhy gymmatlyklarynyň alham çeşmesi ratly alma amaly maslahat geçirildi. Murat Garif adnaqı Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat günü münasibetli Matumly köňüllüň şahyratly daşary ýurtlaryna mugallimler we talipler alma amaly maslahat geçirilip, Dana Şahyryň şygyryýat dünýäsi onuň bagtyarlygyň sermaýesi bolan edep terbiýe häsiýetli şygyrlarynyň ähmiýeti, milli mirasymyzyň gymmatlylygy, millilige eýlenen mukaddesliklerimiz baradaky çykyşlar maslahatda gatnaşanlarda ýakymly täsirler galdyrdy. Döwlet Mehmet Azad adnaqy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat günü münasibetli Matumly sözlerim sazy goşdan uwuz bolaratly alma amaly maslahat geçirilip, bayramçylyk münasibetli çäre Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny da geçirilip. Medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat günü münasibetli Türkmenistanyň içeri işler ministrleriniň Melik Berdimuhammedow adnaqy 10 nolbarynjy harby bölüminde de ministrligiň şahsy düdüminiň hemem çağırış boýunça harby gullukçylarynyň arasynda medeni dörejçilik bäsişi geçirildi. Oğuzhan adynaqy Türkmen film birleşigi tarapyndan döredilen çeper filmleň Lewap welaýatyna geçirilýän medeniýet hepdeliginiň çägini Türkmenawat şäheriniň medeniýet öýünde film bilen görkezilşi başlanyp, hepdeliň birinji gününde owada bolan waka atly çağalar hakyndaky film görkezilip, oňa tomus mewsümine deň jalp ýören çağalar höwes bilen tomuş etdiler. Paýtatymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkeziniň edara binasyna medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat günü münasibetli Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň hemem oba hojalyk we daş gurşaw goramak ministrleriniň bilelikde guramagyny milli medeniýetde halkyň ýol ýörelgesi atly wagny sihat şäreti geçirilip, Bagir medeniýet öýünde Aşgabat şäher medeniýet müdirliginiň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň kitapxana hünärmenleriniň gatnaşmagyny medeniýet sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat günü münasibetli medeniýet milletiň buýsanjy halkyň kalbydyr atly bayramçylyk çäreti geçirilip, Maýa Kuliýew adnaqy Türkmen Milli Konserwatoriýasyny Türkmenistanyň bilim ministrleriniň guramagyny medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat günü münasibetli Pragynyň arzu eden eýýamy atly alma amaly maslahat geçirildi. Ýurtmyzda badalgalan medeniýet hepdeliginiň bayramçylyk çäreleri Ahal welaýatynyň amçar günjüne belentden toýlanýar. Geçirilýän her bir dawarlar türkmen halkynyň dünýä nusgalyk milli medeniýetine we sunugatyny, il günümiziň gowunç buýsançlarynyň eksilmezliginiň aýdyň nyşanyny urulýar. Tejen etrap şäher häkimligi, etrap bilim we medeniýet bölümleri, tejen etrap we şäher kaziýeti we jemgyýetçilik guramalary tarapyndan geçirilen maslahat diýsen täsirli bolup, Göktepe etrap häkimligi, demokratik we agrar partiýalaryň etrap komitetleri, etrapyň ýaşar guramasy hemem Zenaner birleşiginiň haky etrap guramasy tarapyndan geçirilen maslahat baý many mazmuny eýe boldy. Balkın welaýatyna da medeniýet we sunugy diýişgärleriniň hemem Matumly Pragynyň şygyryýat gününe bagşlanan dörli derejeli medeniýet çärelerdir maslahatlar geçirilip, ýaşar guramasynyň Balkın welaýat geňeşiniň we Demokratik partiýasynyň Balkanawat şäher komitetiniň guramaklaryny welaýatyň taryhy we ülkäni öwrenş muzeýine geçirilen galkynýar sunugy tümsiziň bilen arkada gatly maslahatam uly buýsança wesenip ol goşa bayramy başlanyp, ýaşar guramasynyň Türkmenwat şäher geňeşiniň guramagyny sunugatyň hak hossary arkada gatly geçirilen dawarlamasydan baý many mazmuny wesenip, ol medeniýet hepdeliginiň çäklerine geçirilýän çäreleriň üstüni ýetirdi. Ýurtymyzyň Lewap welaýatyna badalga berilen medeniýet hepdeliginiň dowam edýän günlerini Daşoz welaýatynyň Görögli etrabyna geçirilen dawarlaram şadlyk şokuny wesenip, etrap medeniýet bölüminiň ýaşar guramasynyň etrap geňeşiniň bilelikde guramagyna geçirilen dawara dörejçilik işgärleri gatnaşdylar. Bayramçylyk münasibetli Lewap welaýatynyň sport we ýaşar siýasety baş müdirliginiň Hojamaz etrap bölüminiň kädeşir arkaşlyklarynyň etrap birleşmesiniň ýaşar guramasynyň etrap geňeşiniň bilelikde guramagyna wagny sihat şäreti geçirilip, Zenaner birleşiginiň çärji etrap bölüminiň guramagyna maşgala agdaberligi we muqaddesligi, edep terbiýanyň esasy rady bilen wagny sihat maslahaty geçirildi.
Ayrımçılık münasibetli maksat kardeşler kılışıklarının Mary Vilayet Birleşmesinin, Demokratik Partiyasının Mary Şäher Komitetinin, Mary Vilayet Sağlyk Goraş Müdürliginiň we Mary Lukmançylyk Orta Okuw Mekdebiniň bilelikde guramaklaryny da geçirildi. Medeniyet we sungy değişiklikleriniň kimi Matmul Pragynyň şygryet günü münasibetli Mary Vilayetiniň taryhy we ülkäni öwrenş muzeýine medeniyet ruhy kämilligiň gözbaşatly sergi gurulýar. Halkymyzyň şöhretli geçmiş taryhynyň, gadymy gymmatlyklarymyzyň we edebi mirasymyzyň öz bolşly aýratynlyklary kimi milli medeniyetimiziň ýeten belin derejeleri barada söz açýan bu sergi onu sinlemagy gelen Bagtyar raýatlaryň ünsüni özüne çekdi. Hormatly Nurto yurdumyň aýtaryna we paýtaht maşgabatda 22-nji iýun saat 20-den 23-nji iýun saat 20-şe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty ulunyň berýän habary bilen tanışaryň. Balkan vilayetinde az bulut hava alıp günordan teleskonto 9-4 metre ýetýän şemal uçar. Howa gecesine 24-29 gradus mayl gündüzine 36-41 gradus kenary etraparyna 33-38 gradus ysy bolar. Ahir vilayetinde az bulut hava alıp günordan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Howa gecesine 20-25 gradus mayl gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Mary vilayetinde aşyk howa alyp demiraltyk günordan teleskonto 9-4 metre ýetýän şemal uçar. Howa gecesine 17-20 gradus mayl gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Liwap vilayetinde az bulut howa alyp demiraltyk günordan teleskonto 9-4 metre ýetýän şemal uçar. Howa gecesine 20-25 gradus mayl gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daşuw vilayetine aşyk howa alyp demiraltyk günordan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Howa gecesine 17-20 gradus gündüzine 31-36 gradus mayl bolar. Paýtaht Maşgabatda aşyk howa alyp günordan teleskonto 7-10 metre ýetýän şemal uçar. Howa gecesine 23-25 gradus mayl gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Yurdumda onça iýun aýynyň 23-nde magnit hadisasynyň durnukly ýadyda bolmary aşyly. Ide watanaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçörüniň kadadan 6 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsul täsirleriniň öňünalmak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme Thomas Passynyň howanyň derejesiniň ýokary alýan günlerinde pasyly güräge inmegi maslahat berýär. Mehriban ýaşar, bu düzgünleri berk berjä etseňiz, ýylyň islerini Passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli düşen ödünne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoş sağ olun, edilişler.